sagdyn towy yemek senin hem sagdyn imitlenmeň diýmekdir. Nurganat Husus Kärhanasy Braziliýanyň ýokary hilli organik imitler bilen imitlenen Frangosul we Siara atly halal grill towuklaryny ören amatly bahadan müşterilere hödürläp başlady. Nurganyň müşterileri hödürleýän Frangosul we Siara atly towuklarynyň aýratynlyklary bilen tanışadyk. Tutuş etli, tagamy lezzetli, bahasy amatly, eltip bermek hyzmatly. Nurganyň salgysy Aşgabat şäheri Magtymul şaýoly Kosmos bazary Nurgany market. Hoş geldiniz.